Salam dostlar, Sportçu kanalımıza hoş gördük. Sesini koyacak videomuzda TikTok'tan näde pul gazanmaly? Dostlar, näde TikTok'tan pul gazanmaly? Köp kişi sorar, "Wärya YouTube'dan näde pul gazanmaly? Instagram'dan näde pul gazanmaly? Telegram'dan näde pul gazanmaly? TikTok'tan pul gazanyp bolýarmy?" Ýam diýen soraglar bar dostlar. Sebäbi adamdan näçe millionlap adam 1 milliardmy 2 milliarda bar TikTok'un alınmasy Play Marketde. Dostlar, onça adam işini taşlap video düşürüp goýmaýar. TikTok'tan bir zat bolmasa, peýda bolmasa, meselem YouTube'dan şu wasy köp kişi pul gazanýar adet ýa YouTube'dan näçe pul gazanýar şoň üçin video goýýarlar. Köp kişi höwes edýärem näme diňe höwes edenim bile bolmaýasa köp zat etmek üçin çykdaýjam gitýär arasyna onuň YouTube'un özünden pul gelýär. O zatlar aýratyn video goýar, gerek bolsa aşagda kommentar ýazyn. Dostlar, ýekide haýys kanalymyza agly bolup like basmagy unutmaýyn. Aşagda padaliçe paýlaş dugmagyna basın. Dostlar, bir Instagram'dan, WhatsApp'tan, Twitter'da boý zatdan paýlaşmagy unutmaýyn dostlar. Kanalymyza gollap berseňiz kanalymyza ösüp dostlar. Ondan hem videomda geçelim dostlar. TikTok'ta näde pul gazanmaly? Videonun asyl manysy TikTok'ta näde pul gazanmaly? Sizin TikTok'daky agza sanyňyz 1000den ýokary bolmaly. Ýa 1000den ýokary bolmaly. Ondan soň 1000den ýokary 1000, 2000, 10 000, 100 000, million agza kanallar hökmen pul gazanýarlar. Bilşiňiz ýa-da bilýän pul gazanýarlar. Näde pul gazanýarlar? TikTok'un özü pul berýärmi? Munya soraglaram bize çykýar. Dostlar, TikTok'un özü pul bermeýär. TikTok'un özü pul bermeýär. Näme üçin sen TikTok'da pul zady ýok. Pul berilmesi siz 1000 prosmotr etýäňiz. Meňde şu wagt diňe zat da näme şoň. Men indi TikTok ýaňaçdym, şoň sizle görkezip biljekkä. Men diň aýryk geçjek suratyny görkezlerin häzir. TikTok häzir görüşüňiz ýalyk. TikTok'un içisi. TikTok'da özüňiz janly ýaýyn açmaly. Premo efir. Ýani göni ýaýlym. Üstelle aýdyp bereýin. Her hil zat düşünýänler üçin özüňiz 1000 agzadan geçmeli. Premo efir açmaly. 1000 agzadan geçip hemme kişi sizin videolaryňyzy halamaly, görmeli, like atmaly. Bilýän dostlar, ünlü bolmaly opşy. Ondan her kim 1000 agzadan geçýär, sizin özüňiz janly ýaýyn premo efir açyp guraýaňyz. Ondan soň aşagda görüşüňiz ýaly. Men edil düşünemek ýöne menem gördüm, size gurrun berýän dostlar. Premo efir açýaňyz aşagda görüşüňiz ýaly. Aşagda näştaýda çuňça gaçda näştaýda zat çykýan. Näme şoň ýöretip sowgatçyň surat çykýan. Şu bir gyýyl premo efire dotýar şu wagt. Ondan aşagda şol sowgatçyga basýan dostlar, ona ýokary tutna görüşüňiz bakal, çay, salam, merhaba zat ýazdyran sözler bar. TikTok karta çatylanmaly. Ondan sizin özüňiz şey diýip üstüne basýaňyz, on hasabyna pul geçýär. Bilýän dostlar, ondan pul geçýär. Ondan siz şonu ol sizin özüňize barýar. Ondan ýöretip janly ýaýlyňyzy gotarýar, premo efiriňizi gotarýar bolýan. Ýokarda plança minut geçdi, imo ýerler görýänler. Bilýänmi? Özüňiz araňyzda gürleşleňiz edip bolýan. Plança minut boldy görkezýär. Ondan näçe size näçe pul gelen, näme ýokarsyna görkezýär plança pul geldi. Ondan o pul näde çekmeli? YouTube, TikTok'tan pul çekilse edilşäl bilişiniz ýaly. O döwlet öz kartyň hasabyny açmaly. Ondan TikTok'da hasabyňda azyndan $20 köp bolmaly. $20 az bolsa çekip bolanyk. $20 az bolsa onuň näçe çekjek bolsaň ýazýaňyz. Mes ondan on gelme wagty 4-5 günde sizin hasabyňyza şo pul geçýär dostlar. TikTok opsiýalar ýaly. Näle videolar goýulýar, bular her hiljek gizjek videolardan TikTok ýani täze ösüp başlanan programlaryň biri gaty öňde güýçli gitýän programmy. Gaty känki ulanýar. Känki TikTok'tan pul gazanýarlar. Sizem biler zat eden barsaňyz videomy halan barsaňyz onda näme TikTok başlaýar. Hemme kişiň işinde üstünlük dostlar. Videomy halan barsaňyz like basıp kanalymyza agza bolmagy unutmaýyn dostlar. Başga video isleýän barsaňyz tesirde hökmen ýazyn. Onda näme hoş sag bolun.